Şu ýyl Türkmenistanyň Awada syýahatçylyk zowlagynyň plajlarynda aýal gyzlaryň bikini kupalnikde suwa düşmegi gadagyn edildi. Azatlyk radiosynyň Balkan vilayatyndaky habarçysynyň aýtmagyna görä, bu gadagynçylyga boyun bolmadyk aýal gyzlara 200 manat möçberinde pul jerimesi salynýar. Türkmenistanda häkimetler tarapyndan rahatlaryň daşky keşfi ýa-da giyimi bilen bagly çäklendirmeleriň we talaplaryň girdilmegi öňden hem bar bolup, bu ýurtda aýal gyzlaryň kupalniklerine garşy gadagynlyk girdmek synanşygy bilen bagly ilkinji waka däl. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň tasdiklamagyna görä, gadagynçylyk diňe kupalnikler we bikiniler bilen hem çäklenmeýär. Aýal gyzlara dar endamyna ýapyşyp duran giyimde suwa düşmäge hem ruhsat berilmeýär. Şu tomusda deňdiň boýunda dynjalmaga gelen aýal gyzlaryň kenarda sehel açygyrak ýa dar giyimde suwa düşmegini gadagyn etdiler. Talaba boyun bolmadyk ýa-ni ruhsat berilmedik giyimlerde suwa düşen aýal gyzlara 200 manatdan başlanýan jerime salyndy. Şu ýylky dynjalyş mövsüminde aýal gyzlaryň kadaly dynjalmagyna ruhsat bermediler diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Balkanlyk habarçy gurrun berdi. Geçen hepde birnäçe gün Awada milli syýahatçylyk zowlagynda bolan habarçynyň sözlerine görä, kenary gödökçülük edýän ýörite polisiýa işgärleri aýal gyzlaryň giyim gejimlerini gödökçülük edýärler. Aýal gyzlaryň hazır deňdiriň kenarynda suwa düşmegine geçen ýyl hem gödökçülük edilipdi. Ýöne şonda bu çäre bu ýylky dynjalyş mövsüminde bolşýaly berk amala aşyrylmady we denanlara pul jerimesi salynmady. Şol bir wagtda Azatlyk radiosu bilen Türkmenistandan anonim şertde habarlaşan aşgabatly ýaş denan geçen hepde Awada syýahatçylyk zowlagyna sapar edendigini we kenarda bikini kupalnikde suwa düşendigini aýdyp, özüniň gadagynçylyk bilen ýüzüýiz bolmandygyny belledi. Ýöne ol hazır deňdiriň kenarynda türkmen köýneginde we hijab ýa-da burka giýýän aýal gyzlar üçin niýetlenen burkinide suwa düşen denanlaryň ören köpdigini hem aýtdy. Şeýle dol gadagynçylygyň beýleki myhmanhanalaryň plajlaryna girdilen bolmagynyň mümkindigini hem belledi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Awada plaj mövsüminiň adatça oktyabr aýynyň ortalaryna çenli dowam edýändigini aýdyp şeýle diýdi. Awada sentýabr aýy we oktýabryň 1-nji hepdesi mahmal mövsüm hasaplanýar. Häzir suwgyzly we awgust aýy bilen deňeşdirilende suwa düşmek has ýakymly. Howanyň gyzgynlygy henisem 30 gradusa çenli ýetýär. Mundan başga şu döwürde suwuň kenaryndaky howada ýodyň konsentrasiýasy we beýleki elementler adam saglygy hususan dem gysmaly adamlar üçin ören peýdaly hasaplanýar diýip habarçy aýtdy.